Yerli çeşmeler Türkmenistan'da yaşayan pravoslav hristiyanların mukaddes Paska bayramının öňü sirasynda özlerini keseki we gerekmejek adamlar ýaly duýanlyklaryny habar berýärler. Bu ýagdaý häkimetlerin dini azlyklary edýän basyşlary bilen baglanyşykly. Ahal vilayetinin Akçeşme'nin sözlerine göre, häzir Sevit'te dine bir ibadatkana bolup, ol Tejen şäherine yerleşen Resul Foma, ýagny Thomas ibadatkanasydyr. Ibadata gelýänleriň ýyl-ýyldan adalmagy bilen bu ibadatkana ýarym taşlanan ýagdaýda. Ibadatçylaryň biri etrap häkimetleriniň bu ibadatkanany saklamak we awatlamak üçin hiç ýyl gollaw bermeýänligini aýtdy. Ibadatkanadyň belli üçin, ýagny türkmen ýolbaşçylarynyň Rus ýolbaşçylaryna ýurtda pravoslav ibadatkanalarının hem gorulyp saklanýanlyklaryny aýdyp bilmekleri üçin saklanylýar. Aşgabatda Rus konsullugy bolsa diňe türkmen ýolbaşçylarynyň bähbidine çapýar we olaryň ýurtda ibadatkanalaryn gorulyp saklanylýanlygy barada aýdýan sözlerini gaýtalýar. Deyip anonimlik şertinde gurlaşan ibadatçy aýtdy. Aýdylmagyna görä, Tejennäki ibadatkana diňe Sevitde ýaşaýan gartaşan adamlar, etnik Ruslar, Belaruslar we Ermeniler gelýär. Çeşmeler ibadatçylaryň adalmagynyň soňky 10 ýyllarynda 1991-95-nji ýyllarda we 2000-nji ýyllardan soň güýçlenen emigrasiýa tolkunlary pravoslawlaryň Türkmenistana geljegine anamynyň adalmagy türkmenleşdirmegiň barha güýçlenmegi bilen düşünýärler. Ýöne tejenni häkimetler gollaw bermeselerde Kiçik pravoslav jemgyýetiniň dini däp desurlaryny ýerine ýetirmegine kän päsgel bermeýär. Emma ýurdun günnägör Sevitinde pravoslav ibadatkanalarına edilýän basyş oňlar çöýlbäri saklanyp galýar diýip adatlyga gelen maglumatda edilýär. Lewapda Akçeşmeleriň maglumatyna görä, bu Sevitdäki iki pravoslav kilisesiniň keramatly resuller Peteriň we Paweliň ibadatkanasynyň Türkmenabat şäherindäki keramatly Nikolay butkanasynyň ibadatçylary soňky 20 ýylda dogamly adally. Çeşmelerin tasdiklamagyna görä, bu ýagdaý yerli häkimligiň şeýledi. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň we polisiýanyň işgärlerini ibadatçylary, pravoslav dinini kabul edýän türkmenleri, tatarlary, özbekleri we täjikleri edýän basyşlary bilen baglanyşykly. Türkmen kanunçylygynyň din azatlygyny kepillendirýändigine garamazdan çeşmeler häkimetleriň pravoslav dinini kabul eden etnik türkmenleri, özbekleri we täjikleri olaryň maşgalalaryna islam dinine dolanyp gelmek barada basyş edýänliklerini aýdýarlar. Bu basyşlar hususan 3-nji prezident döwründe Lewapda häkimetler yerli ilatdan dine islam dinine uymagy däl, oňa gahrman arkadagyň uýuşýal uymagy açyk talep edip başlandyryny güýçlendi diýip Çeşme aýtdy. Daşoğlu Çeşme'nin sözlerine göre ibadete gelýän adamlaryň 75-80 göterimi Türkmen Rus, Türkmen Moldovan, Özbek Korey, Rus tatar garşyk nikalaryndan şeýle-de Hristiýan dinini täze kabul eden türkmenlerden, özbeklerden, tatarlardan we gazaklardan ibaret. Ol etnik Ruslaryň, Ukrainlaryň, Belaruslaryň we beýleki hristiýanlaryň Sevitde tas hiç biriniň galmanlygyny aýdýar. Daşoğlu resmiler hem hristiýan dinini kabul edenleri ýerlemakda, türlü bahanalar bilen jerime salmakda, agyr sözler aýdyp kemsitmekde, gorkulmakda, Lewaply kardeşlerinden ýa-da galmaýarlar. Rusiýanyň Aşgabatdaky elçihanasy ýagdaýdan doly habarly bolsa-da bu bolýan zatlary görmezlige we eşitmezlige salýar diýip Çeşmeler aýdýar. Ýurtdaky pravoslawlary edilýän basyş hususan 2022-nji ýylyň fevralyndan soň Rusiýanyň Ukrainada başlanan urşy meselesinde dören iki topar bilen baglykda güýçlendi. Urşy gollaýan urhanlar we dinarlar urşa garşyk ýan adamlary türkmen ýöri togullyklaryna tawsyrýar diýip Çeşme ýazýar. Türkmenistanda ýaşaýan etnik özbek adlyklarynyň wekilleri Mawtumul Pragynyň 300 ýyllygyna bagşlanyp Daşkent şäherine geçirilen halkara maslahaty özleriniň çağırylmanlygyny we bu ýagdaýyň özlerini lap geçedýändigini aýdýarlar. Türkmenistan Altynasır elektron neşrine görä Türkmenistanyň Özbekistanaky elçihanasy Daşkent şäherindäki türkmen medeniýetiniň respublikan merkezi we Özbekistanyň ýazyjylar birleşigi bilen birlikde 2-nji maýda Daşkentde Mawtumul Pragynyň 300 ýyllygyna bagşlap halkara maslahat geçirdi. Çäre Özbekistanyň Daşary işler medeniýet ministrlikleriniň, Ilymlar Akademiýasynyň medeniýet ministrliginiň ýanyndaky Daşary ýurtlar bilen milletary we dostlukly gatnaşyklar boýunça komitetiniň ýolbaşçylary, Tany
ihtimal mawtumuluşynas alymlar şeýle-de ýokary okuw mekdepleriniň mugallimleri we talip ýaşlary gatnaşdylar diýip Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň habaryny aýdylýar. Ministrligiň habaryna bu çäre Türkmenistanyň gatnaşan toporuň düzüm barada içkin maglumat berilmeýär. Türkmenistan Altyn Asr elektron nesrine görä Türkmen wekiliýetiniň düzümini Mawtumuladynak Dil, Edebiyat we Milli Golýazmalar institutunyň iki işgäri, Mawtumuladynak Türkmen Döwlet Üniversitetiniň Türkmen Edebiyat kafedrasynyň uly mugallimy, Mukamlar köşküniň hemde Aşgabat şäher häkimliginiň döredüjilik toporlaryna wekilçilik eden sunugy işgärleri. Şeýle-de Daşowut welaýatynyň Çağlar Sunugat Mekdebiniň mugallim sadanlary gatnaşdylar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmdaş bolan Türkmenistanly özbek azlyklarynyň wekilleri metbuat habarlaryna salgylanyp bu çäre Özbekistanda ýaşaýan türkmen azlyklarynyň wekilleriniň çağırylanyny, ýöne özleriniň çağırylmanyny aýdýarlar. Türkmenistanyň wekiliýetiniň düzümine diňe resmiler we döwlet emellerleri şeýle hem sağçylyk mekdebiniň mugallimleri giridildi. Resmi Aşgabat bu gedek hem siyasata hiç şeýle daxil bolmadyk. Medeni we insanperwer häsiýetli halkary çäresinde de Türkmenistanda ýaşaýan etnik özbekleriň wekillerini gatnaşdyrmady. Diýip Türkmenistanly bir özbek raýat Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Etnik özbekler Özbekistana geçirilýän şeýle çärelere ýurtda ýaşaýan türkmen azlyklarynyň wekilleriniň elmydama gatnaşdyrylýanyny, munyň bolsa özbek döwletiniň türkmen halkyna we medeniýetine goýan sarpatynyň nyşany bolanyny aýdýarlar. Resmi Aşgabatyň Türkmenistanda ýaşaýan etnik özbek azlyklarynyň wekilleriniň şeýle çärelere gatnaşmaklaryna garşy çykmagy özbek raýatlarynyň lapyny keçedýär. Diýip Türkmenistanly özbek aýdýar. Magdany şäherine mugallim bolup ýaşaýan bir özbek raýaty şeýle temalaryň Türkmenistana ýaşaýan özbek diaspora wekilleriniň arasyna, hatda ýokary synop mektep okuwçylarynyň arasyna hem giňden ara alınıp maslahatlaşylýanyny, ýurtda ýaşaýan etnik özbekleriň diline we milliligine orun berilmeýändigini aýdýarlar. Daşowut welaýatynyň medeniýet öýleriniň birini ýaşaýan bir hünärmeniň sözlerine görä türkmen häkimetleriniň özbek azlyklaryny medeni çärelere goşmalyk bilen bagly enlikleri Aşgabatyň ýapyklyk siýasatyndan türkmenleşdirmeden we köp türlülüge çydamsızlyk siýasatynyň çykmagy syýasy erkiniň ýokdugyny görkezýär. Gaýnansak da Resmi Aşgabat ýurtda ýaşaýan ähli özbekleri ahyr soňy türkmenleşdirdik diýip pikir edýändir. Şonuň üçin ýurtda ýaşaýan etnik özbekleriň dilini, medeniýetini, milliligini goramalylar hem öýdenok. Bu işi etmäge syýasy erk, açyklyk we halka hormat gerek. Gaýnansak da öz raýatlaryny äsgermeýän rejimden başga hiç sada garaşyp hem bolanok. Diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Daşkent şäherine geçirilen halkara maslahat Mawtumuly Pragy türkmen we özbek halklarynyň umumy mirasy adlandyryldy. Maslahatyň dowamyna çykyş edenler iki dogonluk ýurdun halklarynyň arasyndaky medeni insanperwer gatnaşyklaryň soňky ýyllarda hil taýdan täze derejä çykandygyny belediler diýip resmi habarlarda aýdylýar. Türkmenistana 1995-nji ýylda geçirilen uwuşdan tutma ilat ýazygynyň netijelerine görä ýurdun umumy ilatynyň 9,12 götürme etnik özbeklerden düzülýärdi. Dürli çeşmeler Türkmenistana ýaşaýan özbek ilatynyň sanyny 300.000-600.000 adam aralygyna çaklaýar. Soňky 10 ýylliklarda geçirilen ilat ýazgulary ilatyň etnik düzüm baradaky maglumatlary aýan etmeýär. Türkmenistanyň häkimetleri adam hukuklaryny şol sany ýurtda ýaşaýan etnik azlyklaryň medeni hukuklaryny basgylamakda tanqid edilýär. Maglumat üçin aýdylsa Türkmenistan 2024-nji ýyl Pehim paýhasymany Mawtumuly Pragy ila adlandyryldy. Resmiler Pragynyň dogulun gününiň 300 ýyllygy münasibetli ýurdun içinde we daşyna köp sany medeni çäreleri guramalaşdyrýarlar. Günwataryň provokativ beýanatlary diýilýäne gahary gelen Orsiýet öz sözlerine görä taktiki ýadra ýaraglaryny ulanmaga taýýarlygyny üpjün etmek üçin harby türgünleşik geçirmekçi bolýanlygyny aýdýar. Moskwa 2022-nji ýylyň fevralyna Ukraina garşy giňerimli çolşa başlaly bäri Kiýewiň günwatarly ýaranlarynyň Ukraina san we yarag taýdan has agdyklyk edýän Rus güýçlerine garşy durma uğruna göreşde gollaw bermek bilen Orsiýet bilen günwataryň arasynda gatnaşyklar sow guruş gutaraly bäri iňerwetleşen derejesine düşdi. Goranmak ministrliginiň 6-njy maýda eglan eden habary Orsiýetiň taktiki ýadra ýaraglary bilen baglanşykly türgünleşikleri ilkinji gedek açaçan eglan etmegi Angliýa bilen Fransiýanyň 2 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän konflikt bolan gatnaşygynyň barha artýanlygyny isharet eden beýanatlarynyň ýa-da gabat geldi. Strategik däl ýadra güýçleriniň söwüş missiýalaryny ýerine
getirmäge taýýarlygyny ýokarlandyrmak üçin baş ştab ýakyn wagtda aviasiýanyň şeýledi harby deňiz güýçleriniň gatnaşmagyny günorta harby okrugynyň raketa düzümleri bilen türgenleşik geçirmäge taýýarlyk görmäge başlady diýip Orsiýatyň Goranmak ministrligi Telegramda ýerleşdiren beýanatyny aýtdy. Türgenleşik wagtynda strategik däl ýadra ýaraklaryny taýýarlamak we ulanmak boýunça bir näçe çäre geçiriler diýip beýanatda türgenleşigiň geçirilmegini Prezident Vladimir Putiniň buýrugyny gaýdyrýar. Strategik ýadra ýaraklarynyň wezipesi front liniýasyndan has uzakda ýerleşýän düşman nişanalaryny urmakdan ibaret bolsa, taktik ýadra ýaraklary sögüş meýdanlaryna ulanmak üçin niýetlenýär. Bu türgenleşik aýratyn alynan Günwatar resmiýetleriniň Russiýa Federasiýasyna garşy eden provokativ beýanatlaryna we haýwatlaryna jogap ýokmuny Rus goşunynyň Russiýa döwletiniň territorial bitewýligini we öz ygtyýarlygyny üstün etmek ukybyny ýokarlandyrmak maksadyndan ugralýar diýip beýanatda anyklaşdyrmadan aýdylýar. Fransiýanyň prezidenti Emmanuel Macron geçen hepde öz ýurdunyň uruşda kömek etmek üçin Ukraina goşuny ýermek ähtimallygyny hem aradan aýyrmaýanlygy barada eden beýanatyny gaýtalady. Britan resmiýetleri bolsa geçen hepde Kiýewe berilen ulak aralyk raketalarynyň Russiýanyň içindäki nişanalary hüjüm etmek üçin ulanmagyna hem ruhsat berenýär görünýär. Britaniýa şu wagtda çenli bu ýurda berilen ulak aralyk ýaraklarynyň konfliktde diňe öz ygtyýarly Ukrainanyň çägine ulanylmalygyny aýdýardy. Orsiýatyň günorta harby okrugy Demirgazyk Kawkaz sewtinde ýerleşýär. Şu aralykda Russiýanyň Ukraina bilen serhetleşýän Belgorod sewtiniň gubernatorynyň Telegramda aýtmagyna görä, Ukraina serhetine ýakyn Borisov etrawyna Berezovkanyň golaýyna Ukraina pilotsuz uçurlary 6 adam öldürdi. Ukraina dronlary doňuz fermasyna iş alyp barýan 2 hafta usurdy. Ukraina garaşly ýagdaýda tasdiklanyp bilinmeýän habara hiç bir düşündiriş bermedi. Ukraina her günden ýaly Russiýanyň raketa we pilotsuz uçar zarbalaryny sedewar bolýar we bu zarbalar raýat we energiýa infrastrukturasyna uly ziýan ýetirdi. Parahat ilatdan köp adamyň ejir çekmegine şol sanyny çağalaryň ölümine we yaralanmagyna sebäp boldy. Muňa jogap edip Kiýew Orsiýatyň içindäki energiýa infrastrukturasyny, hususan newitlik gaýtadan işleýän desgalary nişana aldy.